Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir Müslüman doğanımız soraptır. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Men sizden bir zat soramak isledim. Şuun mescitte cuma namazını okap bolumdan soň şol yerde namaz okap oturan adamların biri men yanıma gelip boynumdaki kumuş spoçkama muning näme diýdi? Näme üçin dakyan diýdi? Menem owadanlyk üçin dakyan diýdim. Ol kişi doğan şeýle zat takmak hadiste ba Allah şirk getirmek bolýa diýdi. Şul barada aýdaýsaňyz diýip sorapdyr. Wa aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuh. Owadanlyk üçin boynuna zıncır takmak şirke girmeye, näme niyet bilen näme dakynsaň şirke girýänligi barada gözlemek hakmy, ondan nädip goranmaly diýen dersimizde aýdyp geçtik. Emma erkekleriň boynuna, bilegine, eline bezek zıncırlary, yani halk içinde spoçka diýilýär, dakynmak haramdyr. Tapawdy yok, altından bolsun, kumuşdan bolsun, haýsy zatdan bolanda da şu zatlar erkeklere dakynmak haramdyr. Sebebi boyuna, ele, bilege, ayağa bezek zincirler dakynmak ýa-da kulak halka, burun halka, başga da şoňa meňze şaýsepler dakynmak zenanlara mahsus, ýani zenanlara degişli bezeklerdir. İslama göre erkeklerin zenanlara degişli geyimler giymegi, zenanlara degişli bezekler dakynmagi, özlerini gurulýyşyna, hereketine zenanlara meňzetmekligi haramdyr. Edil şonuň ýaly zenanlary hem özlerini erkeklere meňzetmekligi haramdyr. Delili Sahih Buhari'da İbn Abbas radıyallahu anh tarafından rivayet edilýär. Diye la'ana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem muteşebbihine minel ricali bin nisa vel muteşebbihat minel nisai bir rical. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özlerini zinanlara meňzeden erkeklere ve özlerini erkeklere meňzeden zinanlara lagnet etti diye. Ve bu barada başka da bir neçe hadis gelýär. Erkeklere Müslüman doğanlar dine yüzük takınmağa ve sagat takınmağa ruhsat berilýär. Olar hem altından başka zatlardan bolmaly. Kumuş, demir we şoňa meňzeş zatlardan, emma altın bolmaly däldir. Altın ullanmak Müslüman doğanlar zinanlara halaldır, erkeklere haramdır. Delili Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn Mace'de, Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından rivayet edilen hadiste aýdylýar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sağeline yüpek ve çepeline de altın alıp şeýle diýär. İnne hâzeyn haramun ala zukûru ümmeti. Bu iki zat ümmetimin erkeklerine haramdır diýär. Yani yüpek giymek ve altından bezekler ullanmak ümmetin erkeklerine haramdır, emma zinanlara halaldır. Kafir doğanlarımız bu meselede gowşaklyk görkezýärler. Ya eline ya boynuna zincir takıpýarlar. Bunun erwetliginiň, aýyplygynyň misaly Müslüman doğanlar bir erkek kişi kulak halka takıpýarsa, doğduğuna zinanlaryň çalýan doğduk boýaklaryny çalyp ýörse, ya da zinanlar ýalydyp eline, ayagyna, hynadan naqş çektirip ýörse, näil gelşiksiz, aýyp we ýigrenji bolsa, boynuňa ýa-da bilegiňe zincir takyp ýörmek Müslüman doğanlar şol hili aýyp zat we Müslüman erkege gelişmeýän ýigrenji zatdyr. Şol sebäpli hem Müslüman erkekler bu hili Müslümançylyga sığmayan, erkeklige gelişmeyen zinanlara degişli zatlardan uzak durmalılar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.